بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar! 18 müň älemiň terbiýeçisi bolan Allah Teala hamd senalar bolup, onuň Resuly Serwer kainat, Serdar alem, Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selleme salatu salamlar bolsun. We biz ajizanany, asy, günähkär bendäňde günälerimizi afw eýläp, bizi-de şonuň ümmetyndan aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, Allahu Teala juma günleri hemme günde kabul edýändir. Juma günleri köp dua ediň. Dualar inşallah kabul bolýan gündür. Goý Allahu Teala biziň ýurdumyzy abat, ilimizi asan eýläp, saadetli, bagtly eýläp. Il-günümiziň eşreti üçin ýaşaýan, il-günümiziň eşreti üçin uly işler alyp barýan hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem jany sag, başy dik bolup, il-ýurdy abat bolup, il bähbitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işlerinde Allatagalaň özi haýyr-hasanat, rysgal-bereket bersin. We siziň-de, ähli ümmeti Muhammediniň-de ojagynda haramy aýyrmaklykda, halaly getirmeklikde we halal ryzykly bolmaklykda Allahu Tagalanyň özi bereketini, rahmetini aýyrmasyn. Hormatly musulman doganlar, Allahu tebaraka we taala Kur'an Kerimde bize halaly haramy tanadýar. Nämäni edemizde özi razy boljak bizden, nämäni edemizde bizden närra boljaklygyny Pygamber aleyhissalatu vesselamyň üsti bilen bize aýdýar. We şeýle bir närza bolýan zatlary bar ki Rabbymyň, Rabbym bize ryzyk berjek bolsa, şol ryzky, şol zatlar bar, bäş sany bir zat, tamamen biziň ryzkymyzy kesýär. Allahu Tealanyň ryzyk bermeklikde bizi beresim gelenak, şo bendäme ryzyk diýär, ýene azap berýär elbetde, emma biziň Allahu Tealadan Allanyň fazyletinden, rahmetinden bize gelýän yrsgal berekediň kemelmegine sebäp bolýan käbir işler bar. We şol işler eziz jemagat, dykgat bilen diňläň. Biz ýaşlarymyzyň arasynda kän, hususan-da biziň ýaşlarymyzda-da, ýaşulularymyzda-da bardyr, emma ýaşlarymyzda günümiziň şäher ýaşaýjy ýaşlarynyň arasynda gaty kän bolýan zatlar. Şol bäş sany zat şular. We gowja dykgat ediň, şu bäş aýdyljak zatdan saklanmak bäş wagt namazly adama-da has, ýöne bäş wagt namaz okamaýanlara-da has we bäş wagt namaz okamaýanlaryň namazly bolmasynda, şol häzirki etjek haram zatlaryňdan saklanmaklykda kyýamatda ýakamyzdan tutjakdyrlar. Nämä sen aýtmadyň, aýtsadyň men ederdim, gaçardym. Şonuň üçin gaýrat edeýliň, kyýamat gününi ýadymyza salyp, Allanyň öňünde men saňa hemme nygmatlary berdim, dünýäni seň hyzmatyňda goýdum, hany sen maňa näme etdiň diýeňizde, diýlende dilimiz tutulanlardan bolmaýly. Binamaz bolmaklyk adamyň yrsgalyny kemeldýändir. Arak içmeklik adamyň yrsgalyny kemeldýändir. Üçülenji, zyna etmeklik adamyň yrsgalyny kemeldýändir. Dördülenji, gumar oýnamaklyk, azaply oýun oýnamaklyk adamyň yrsgalyny kemeldýändir. Gumar diýlende eziz jemagat, bäş wagt namaz okap, juma gelýän käbir ýaş oglanlarymyz futbol diýip bir bela tapypdyr, pul goýýarmyş pylan ýerde, ondan utsa pylança gazanýarmyş, utmasa-da azajyk pul gidýärmiş. Haramdyr, haramdyr, ýene bir gezek haramdyr. Kumardyr. We prosentine pul almak bermek süýthorluk bu-da haramdyr. Şu bäş sany zadyň adamyň ojagynda boldumy, şol adamyň yrsgaly, berekedi ýokdur. Eger baý bolup puly baram bolsa, hiç süýjüsini duýýan däldir. Hut pygamberimiziň sözi. Hiç lezzetini duýýan däldir şu adam. Indi inşallah biz şu işleň içinde Öňümizde-de, geçen jumamyzda-da aýdypdym, ýaş oglanlar gaýrat edeýliň, zynadan saklanaýlyň. Göz zynasyndan, hawa, dil zynasyndan, asyl zynaň özünden saklanaýlyň diýip. We tomus pasly-da ýaş oglanlara ýarym ýalaňaç aýallaryň görünip, zynaha kän teşwik edýän bir pasyl. Gaýrat edeýliň häzir zynaň. Erbetligi barada Kuran Kerimden we Pygamber aleýhissalatu wessalamyň hadyslaryndan we öwliýaullalaryň sözlerinden käbir zatlary aýtjak inşallah. Öwrenersiňiz, terbiýet alarsyňyz we durmuşyňyzda zyna diýilýän zat bolsa ýok edip, toba edip, asyl etmeýänem bolsaň mundan beýlägem berk durarsyňyz diýip umyt edýän. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'iň Isra surasynyň 134-nji aýatynda şeýle aýdýar. Başlaň 134-nji aýaty-da Isra surasynyň 32-nji aýaty. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqrabuz zina innehu kana fahişeten we sa'a sabila. Ýegana Rabbym aýdýar, Zyna golaýlaşaýmaň! Eziz jemagat, aragy, azatly oýuny, prosent alyp bermänimi, şuňa meňzeş ýa doňuz etinimi, haram zat, şu haram zatlary Allah Tagala ýaňky agzalan bäş sany zady adyny agzap şuny etmäň diýýär. Emma zyna gelende şuny etmäň diýena, Ve la tekrabuz zina, hatda golaýlaşaýmaň diýýär. Çün golaýlaşdyň bagtyň ýatdy. Aý dostumla dostlarça gürleşerin-de, aý dostumla dostlarça oturyşaryn-da, ýok. Şeýtan aleýhillana pygamberimize näme diýipdir? Eger bir ýaş nämährem gyz bilen oglan bir ýerde ikiçäk galsa diýipdir, hiç pikiriňe getirme, hiç şübhelenmegin, üçülenjisi mendirin diýipdir şeýtan aleýhillana. Hezil ederin, oýnaryn, eýderin, beýderin, iki gün gürleşdirerin, üç gün gürleşdirerin, bir hepde gürleşdirerin, bir aý gürleşdirerin, eýderin, beýderin, şolary zyna etdirerin diýipdir. We şaýat ki, nämährem bilen şaýatsyz bir ýerde bolmaklygyň erbet tarapy, kim bolaýsyn, ahun bolsun, molla bolsun, alym bolsun, gaty takwa bolaýmasa, Allah Teala ýöne ýere wela takrabu zina hiç golaýlaşma diýen hökman kalbyňdan bir zatlary geçirýändir. Hökman. Kalbyndan geçiren adam estagfirullah da diýdiren bolýandyr. Estagfirullah. Pikir meni bir gel. Ýok. Eýder beýder seni Allah zina etse gaçgyn. Ikiçäk galmakdan saklangyn. We Allah Teala aýdýar ki, Zyna golaýlaşaýmaň, hakykatdan-da ol şeýle bir erbet bihaýalykdyr, utançsyzlykdyr we gaty erbet ýoldur diýýär. Zyna diýilýän zat şeýle bir erbet ýoldur we şeýle bir haýasyzlykdyr, oňa golaýlaşaýmagyn. Hiç töweregine baraýmagyn. Eý, şu zatdan zyna dörär-ow diýen zadyň barmy, gaçgyn diýýär. Indi eziz jemagat, bir wagtlarda bir zynadan saklanmaklyk üçin bir gowy adam zynadan saklanan bir gowy adam bolupdyr-da. Şu zynadan saklanan adamyň hikmeti, fazileti şeýle. Wagt gelýär hemmämiz ölmeli. Jan gargara gelip, ýaramsyz bolup ýatan halynda ogly gelip başujuna gelip Aglaýamyş. Waý, kakajan gidýäň-ow, Allajan ömrüň uzak edäýsin-dä, aý pylan-a, aý dat, bidat edip aglamana durýar ogly. Kakasy bir özüne gelip, bir gürlemäne ýagdaýy bolan ýagdaýda, Eý, oglum, näme aglaýaň diýipdir. Ony bu oglan aýtdy diýýär. Eý, kakajan, sen gorkuzýaň, tas ölýärdiň ýaňy eýtdiň, beýtdiň, demiň gitdi. Eýle boldy, beýle boldy. Onda aýtdy diýýär, Eý oglum, sen hiç meni alada etme diýýär. Saňa bir wesýedim bar diýýär. Men seň kakaň diýýär, hiç zyna diýilýän zadyň golaýyna barmadym diýýär. Men gorkamok ki diýýär. Resulallah zynadan saklanmaklygy söz berseňiz, men size jenneti söz bereýin diýip aýdýar diýýär. Men şu söze emin diýýär. Men arkaýyn şoň üçin, sen meni alada etme diýýär. Allanyň rahmetine umydym gaty kändir diýýär. Men ömrüme hiç zyna etmedim diýip, gaty arkaýyn jan beripdir diýýär. Şehadeti-de arkaýyn getirdi diýýär. Şonuň üçin zyna diýilýän zatdan edenmen soň toba ediň. Rabbymyň toba gapysy hemişe açykdyr. Rahmetiniň hiç çägi ýokdur. Ony geçen jumgalarymyzda aýdypdyk. Indi hadys. Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam näme diýýär? Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza zenel mu'minu haraja minhu'l haraja minhu'l iman Fekâne aleyhi kezulle feizenkala'a raja'a ileyhil iman diýipdir. Ýagny, wagty ki musulmanlar zyna etse diýipdir. Bir adam zyna etse diýmändir eziz jemagat. Musulman imany bar adam, namazly adam zyna etse diýipdir. Şonuň kalbyndan, göz-gulagyndan, bedeninden bikülli iman çykar, külge ýalak bolyp ýokarsynda durar diýipdir. Haçanda zynadan aýrylyp bir gusul zat alar, ondan geler iman ýerine. Emma bir zaýyf, ejiz halynda yzyna geler diýipdir. Nauzubillah. Adam zyna eden wagtynda iman hökman ýatyp dursa jynsy gatnaşyk edende däl eziz jemagat. Zyna pikiri bilen nebsine uýup, her bir sözün diýende, her bir gowy sözler diýende, şo nebsi bilen şony yrmak üçin diýýä, erbet pikir üçin diýýä, ellemek üçin, öpüşmek üçin ýa ahyr hökman jynsy gatnaşyga ýetmäkä entek şo zyna nesi bilen şo aýal maşgalaň ýanyna golaýlap ikiçäk galdymy, Iman bükülli bedeninden çykar diýipdir. O kölge ýalak bolup ýokarsynda durar diýipdir utanyp. Şunuň edýän işinden. Nauzu billah. Hä, bolýala yzyndan ýene gelýän eken ana imany, ejizem bolsa ahyry gelýän eken. Ýok. Nauzu billah, haçan öljegiň bellimi oglan sen? Gyzyna diýip otyrka takga janyň çykdy-da, kafyrdyň-da duran. Ebedi lanetçi bolup, ebedi dowzaha girmersiňmi? Şundan gorkmaly eziz jemagat. Hususan-da şu wagda ýaşlar dykgat etsin. Gaýrat edeýliň eziz jemagat. Gelşiksiz söz bolmagy ahmal erkek bolaýlyň. Erkek diýilýän adam eline gylyç alyp, eline bir o göreş meýdançasynda çykyp güýç gören adam erkek mert däldir. Allanyň haram edeninden saklanyp, nebsine hakim çykyp, nebsi bir haram işi buýranda, şony tutup, etjek däl, kyýamat gün Rabbym menden närza eý bendäm senden, hemme nygmaty berdim, sen maňa näşükür bolduň, sen maňa haram iş etdiň diýilmeden gorkýan diýip, nebsini saklan adam ana merdi-merdana şodur. Ana Resulallaň, Ýa Rabbi, ine meniň ummatym diýip, ýüzüni parladyp, öwülip, şefaat ediljek, rahmet ediljek bende şo bendedir. Şondan boljak bolalyň ha. Hop. Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam şu hadisi aýtdy, emma Imam Ja'far rahmetullahi aleyh şeýle diýipdir. Başlan Ibn Abbas radıyallahu anh we Hazrat Imam Agzam öz mezhebimiz Numan bin Sabit rahmetullahi aleyh bular näme diýipdir? Zyna eden adam diýipdir, imany gidýär diýýär, nur imany gidýär diýipdir. Emma büküllen şoňa kafir diýip bolanak diýipdir. Tamamen şu hani zyna etdi, kafir şu diýip bolanak, fasyk, günäkär diýip bolýar. Imany ejizlän, mükemmel, kämil imanly diýip bolmaýar ýöne diýip. Kafir-da diýip bolmaýar diýip. Indi pygamberimiz görýäňmi? Imany gitdi diýip-de zyna eden. Ýani imany gitdi, zyna etdi bir adam, imansyz kafir diýip bolmaýar. Fasyk, günäkär imany bar, imany gusul alandan soň toba edenden yzyna gelipdir, ýöne ejizlän halda. Şonuň üçin imanymyzy ejizletmäliň eziz jemaat. Indi ýene-de bir hadys-y şerif Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam aýdýar. Şeýle diýýär. Ez-zina yurisul fakra. Ýani zina edýän adam ölýänçä horlukda, fakirlikde, garyplykda geçer diýipdir. Ezizim, bir zada dykgat edeliň. Resulullah jan çekip bir zady sahyhjasyna aýtdymy, şony gorkuzmak üçin aýdanok. Meselem, Zyna edýän adam ömri ötýänçä horlukda, açlykda geçer diýse, zynadan saklansa bolýar diýip bir aýdylan gürrüň däl şu. Hakykatdan-da zyna edýän adam hiç zadyň berekedini duýup bilmez diýipdir. Hazreti Omar radiyallahu anhuň ogly Hazreti Abdullah radiyallahu anh pygamberimizden şeýle bir hekaýany gürrüň beripdir. Zyna barada. Öňki ummatlarda bir Kifil diýlen bir adam geçipdir. We şu aýdýan hekaýaty diýipdir. Wallahi men pygamberimiziň agzyndan diýipdir Hazreti Abdullah, Hazreti Omaryň ogly. Wallahi pygamberimiň agzyndan pesi 7 gezek eşitdim men şu hekaýaty diýipdir. Ýedi gezek dagy gaýtalap-gaýtalap aýtdy Resulallah şuny diýipdir. Şu hekaýaty. Bu hekaýat şeýle. Kifil diýilýän adamyň ýanyna bir zenana gelýär. Bir aýal maşgala, özi-de takwa, hiç ömründe zyna etmändir. Aç eken, gaty hor eken. Özünden beter çagajyklary aç eken. Şeýle bir sabyr edýän eken, hatda çagajyklary gelip, Eje jan ajygýan diýse bir suwy ýöne gazanda suw atyranok. Häzir biçik gelýär oglum diýip göwnüne atar soňam wah döküläýdi diýip şeýdip çagalaryň göwnüne awlap sabyr edip ahyr sabyr takady dolýar. Asy bolýar, günäkär bolýar, ýaňky kifil diýilýän adamyň ýanyna barýar. Munuň-da erbet netiniň bardygyny bilenok. Barýar-da şeýle diýýär. Eý, kifil diýýär, men aç. Özüm gaýrada goýaýly, meň çagajyklam aç. Maňa bir zat ber diýipdir. Men gaty ajygýan, maňa bir zat ber, kösenýän diýende, ol kifil 60 mysgal gyzyly tokgalap öňünde goýýar. Ine diýýär, 60 mysgal gyzyl diýýär. O zanana-da bir nurana owadan zenanamyş. Owadan bir aýal doganlarymyzdan birimiş. Ine diýýär, 60 mysgal gyzyl diýýär. Eger sen meniň bilen ýatyp tursaň, zyna işini edip meň göwnümi tapsaň, şu 60 gyzyl, 60 mysgal gyzyl al-da gidiber, ýogsamam ýok saňa şu diýipdir. Açlykdan ýaňa öz açlygy ýadyna düşen, çagajyklarynyň açlygyndan ýaňa ysgynsyzlygy ýadyna düşüp, biçäre nebsine uýanak, açlykdan çydaman, ejizläp, razy bolupdyr. Pylan ýerik geçäý, geçipdir. Ýaňky kifil diýilýän adam Taýynlanyp, zyna etmek üçin şu aýalyň ýanyna barýar, bir görse aýal eli-aýagy titräp, gara deri basyp, müňňür baglap otyrmyş. Eý, dogan, men saňa bir az zat bermedim, kän zat berdim, näçe günüňi dolabilýäň, 60 mysgal gyzyl berdim, nämä aglaýaň diýipdir. Onda bu aýal aýtdy diýe, Eý, dogan, seň diliňde aňsat, puluňy berdiň, zyna etdiň, gitdiň. Emma men şu günüme çenli namysymy satmadym, namysymy gorap gezdim we bu günde Allanyň gazabyndan gorkýan. Razy bolsam boldum bol, kalbymda şeýle bir ot ýanýar. Alla menden närza bolar, men erbet işe baş goşdum diýip, açlyga çydaman çagalarym üçin etsemem, Alla bolan gorkym bar kalbymda, şoň üçin aglaýan diýip diýýär. Şu aýalyň Allaha bolan imanyny gören o kesil toba edip, utanyp, Waý halyma diýipdir. Men utançsyz diýipdir. Aç halyny-da Allaň ryzasyny gözleýär. Allahu Teala muny ýaly meni aç etmedi, baý etdi. 60 mysgal gyzyly tokgalap arkaýyn birine berer ýaly baý etdi, dok garnym bar, üstümde ýalaňaç, üstüm ýalaňaç däl, şonda-da meniň näşükürlime seret, eý, utançsyz diýip öz-özüni utandyrdy diýýär. Utan diýip diýýär. Şu aýalça-da bolmadyň sen diýip öz-özüni utandyryp toba etdi diýýär. Eý doganym toba etdim men şu günden şeýläk Allahyna toba edýän, sen-de şaýat bol, men hiç haçan zyna diýilýän zadyň gapysyndan barman. Şu 60 60 mysgal gyzyl saňa sowgat bolsun takwalyňa. Bar ötä git diýip goýberipdir. Toba edipdir. Eziz jemaat, Allahu Tealanyň rahmetiniň çäginiň ýoklugyna, Allahu Tealanyň rahmetiniň beýikligine serediň. Şu adam dünýeden ötüpdir, kifil diýilýän adam. Dünýeden ötenden soň Allanyň melekileri, perişdeleri gelip şunuň gapysyna ýazypdyrlar. Şeýle bir üýtgeşik harp bilen ýazypdyrlar. Kefil rahmet edildi, tobat kabul edildi. Ol Allanyň söýen bendeleriniň arasynda jennete-de salynjakdyr, jennetdedir o diýip ýazyldy diýýär. Gapysyna melekler ýazyp gidipdir. We hiç bir adamyň ýazyp bilmejek görnüşinde gapysyna ýazdy diýýär şu buşlugy. Bak, zyna diýilýän zatdan gorandy, saklandy, Allah ryzasyny gözläp toba etdi. Hele hele ýöne iki, iki ädim hereket etse zyna edäýmeli. Entegem bir külde şo taý toba edipdir. Elhamdülillah de rahmet edip. Şoň üçin aý öň men pylandym ho, pylan tüýslüdim ho diýmeli däl, ahyry bolsa-da şu wagty eşitdiňizmi toba ediň. Hiç haýyr ýokdur. Indi şu zyna diýilýän zady bizi çekip bir lezzet, bir keýp çekýär dämi özüne? Häzir şoňam lezzetsizligi barada gelýär inşallah, azajyk sabyr etseňiz. Indi eziz jemaat, bäş sany zynaň, yrsgalyň kemýän zadyň biri zyna diýdik, ony aýtdyk. Şu döwrümizde bir alymyň sözüni size ýatladaýyn. Dini alym ýöne dogtor. Adyna-da Hasan Şemsi diýýärler. Arap ýurtlarynda ýaşaýar, häzir-de haýatda bar, Allah ondan razy bolsun, hemme ailesinden, jümlesinden razy bolsun. Bu adam açyş edýär. Şu döwürde diýipdir, soňky döwür adamlaryň azgyn döwründe diýipdir, aýdypdyr, sekiz görnüş wirus, mikrop döredi diýipdir, hemmesi-de Allahyň haram eden zynasyndan. saklanmadyk adamlarda döredi diýipdir. Hemmesi şondan döredi diýipdir. We bir hadys aýdypdyr. We şu daşary ýurtda Ýewropa döwletiniň bir ulurak döwletleriniň biri uly bir konferensiýada, uly bir ýygnakda şuny aýdyp açyş edipdir. Konferensiýada oturan bir topar nasrani, hristian, bir topar Allaha ynanmaýan dünýewi dogtorlar otuzdan gowragy toba edipdir eziz jemagat. Otuzdan gowragy. Şu Allaha iman edipdir. Biziň iman edýän, sežde edýän Allahymyza iman edipdir. O hadys şu hadys. Hasan Semsi alym aýdypdyr. Men pygamberimiziň bir hadysy. Resulullah diýýär, haýsy zamanda diýipdir, haýsy bir döwür bolsa bolsun, şol döwürde zyna köpelse, şolaryň arasynda hemme kişi mübtela edýän, aljyraýan bir erbet bir dert dörär diýipdir. Ýani haýsy bir ýerde, haýsy bir toplumda, haýsy bir ýurtda, haýsy bir döwürde zyna diýilýän zat köpelse, biliň diýipdir, şo taýda bir şeýle bir dert, şeýle bir üýtgeşik bir adamlary aljyradyp, adamlary bir köseýän bir dert dörär. Ol dert olaryň atalarynda ýokdy, olaryň öz zynalaryndan döredi we ol diňe jynsy gatnaşyk bilen geçýär diýipdir. Iýip-içeni bilen, salamlaşany bilen, bile oturyşany bilen, gürleşeni bilen, hawa, ýa elini egnine atyp gujaklaşany bilen geçen-ä, diňe jynsy gatnaşykdan geçýär diýipdir. Şonuň ýaly bir nejis zat. Şo-da günümizde aýdylýan erbet adyny agzap durmaýyn, juma güni mübarek ýerde, özüňiz hemmäňiz bilýänsiňiz, onuň arapça ady tagun, ijis diýýär. Ýeri geldi, dile geldi, bile geldi aýdaýyn, siflis, spid diýýär. Şonuň sekiz görnüşi dünýä geldi, Allanyň haram eden zadyndan adamlar saklanmady, şondan dünýä geldi diýipdir. We şonuň-da hiç tedbiri, aty bir Alla ýalkaýmasa, şonuň bir tebipligi ýoly ýok diýipdir. Erbet zat diýipdir. Pygamber aleyhissalatu vesselam 14 asyr mundan öň zyna köpelse, şonuň ýaly erbet keseliň dörejegini aýdyp geçen bolsa, ol pygamber Allanyň hakykatdan hem dostudyr diýip dine, din islama girdiler diýip dünýewi alymlar. Eý jemaat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýene bir hadysyny ýatladaýyn size. Ullakan bir gürrüň. Pygamberimiz aýdypdyr, Eger siz diýipdir, bize ýüzlenýär. Eger siz şu diliňize we iki saçanyňyzyň arasyndaky ferjiňize halal saklajaklygyňyza güwä geçseňiz diýipdir, biliň men size jenneti güwä berýän diýipdir. Şu diliňiz bilen haram sözler sözläp, biderek zatlary boýun alyp, ýalan sözläp, töhmet edip, şirki billah edip, erbet işler etmejeňize we zyna etmejeňize diýdigi-de, iki satanyňyzyň arasyna güwä geçseňiz, ýagny men zyna etmerin diýseňiz diýipdir. Diýdigi şo. Men size jenneti güwä bereýin, men size jenneti güwä geçeýin diýipdir, garantiýa bereýin jenneti diýipdir pygamberimiz. Ýöne gürrüň däl eziz jemagat. Gowja dykgat ediň. Hop. Ýene-de bir alymlarymyzyň belläp geçýän zady eziz jemagat. Hiç unutmaň. 30-40 ýaşly namaz okaman, zyna edip ýören, namaz okaýanam bolsa zyna edip ýören adam. Illa nikaly jynsy gatnaşygyny däl, binika zyna edip ýören 30-40 ýaşynda men diýen wagty däl erkegiň. Biliň diýipdir, ömrüne zyna etmedik 60, 70 hatda 80 ýaşly ýaşulça ýokdur, gudraty, kuwwaty, güýji diýipdir. 70-80 ýaşly özi bir garra, gartaşan adam bu güýji kuwwaty gitmeli däl näme şoň? Gitmeli däl şoň güýji kuwwaty. Ýok diýipdir. Hiç zyna etmedik altmyş-ýetmiş ýaşly bir garryň güýji zyna edip ýören otuz-kyrk ýaşly men diýen erkegiň güýjünden güýçlüdir diýipdir. Boş gürrüň däl, şonuň üçin alymlarymyzyň her bir aýdýan zadyna dykgat etmeli eziz jemagat. Ýene-de bir alymlar bir söz aýdypdyr eziz jemagat. Zyna edýän adam bereket bibereket bolýandyr diýipdir. Näme etse lezzet almaz. Namaz okasyn, oraza tutsun, zekat bersin, sadaka bersin, o haýsy ybadat etse edäýsin. Birine bir ýa hatda diýipdir, pata ýa toýa zyýarata gitsin. O öz ejesiniň kakasynyň zyýaratyna gitsin. Iň bolmanda diýipdir, çagalarynyň ýanynda bir çaý içip, çörek iýip, çagajyklaryny güldürip, çagadan lezzet almaly. Bir üç-dört ýaşly çagajygyň bir zat diýdi, gülkünçje bir zat diýdi, gülüp şoňa begenip guwanmaly dälmi? Şo guwanjy duýup bilýän däldir zyna edýän adam diýipdir. Hatda zyna edýän adam. öz nikaly aýaly bilen jynsy gatnaşyk etse, şonuň-da lezzetini duýýan däldir zyna edýän adam. Çünki Allah Taala oňa o lezzeti zyna edýän üçin haram etdi diýipdir. Ta ki toba edip şol erbet işinden el çekýänçä. Nauzubillah. Bu diýmeklik Allanyň gargyşyna duşar bolýar diýmeklik şu. Indi pygamberimiz ýene-de bir hadysynda aýdýar, eger-de bir kynçylygyňyz bar wagtynda diýipdir. Bir adamyň başyna bir kynçylyk gelse, söwdadan, maşgala agzalalygyndan ýa şoňa meňzeş bir adam pahyrda kynçylyk bolup durýar. Bu jennet däl, bu dünýe özi kynçylyk berip synag edilýän dünýe. Şol kyn wagtyňyzda Allany köp ýatlaň. Şeýtan siziň ýanyňyza gelip, aý bolýalaý, hemme problemany, hemme kynçylygy bir gyra aýyr, ýör zyna edeli. Ýör arak içeli, ýör keýpi-sapa edeli, köşeşersiň, rahatlarsyň. Onuň rahatlan halyňda kynçylyklaryňy, problemalaryňy aňsat çözersiň diýip, şeýtan waswasa berer. Illa aldanaýmaň diýip. Eger şo kyn wagtyňyzda şeýtan gelip size zynany we ýa şoňa meňzeş bir haram zady hödürlän wagtynda Allah ryzasy üçin nebsiňize hakim çykyp, Şol kynçylygy, ganyň joşup gaýnap barýar erbet iş edesiň gelip. Şol kynçylykdan ýeňip geçseňiz diýipdir, bir şehit çagasyny, ejesini, kakasyny, malyny, dünýäsini taşlap, ganyny syçradyp şehit bolanda näme sogap alýan bolsa, kyn günüňizde şeýtan aleýhillâne size bir erbet işi hödürlände şondan saklanyp bilseňiz diýipdir, sabyr edip. Şo şehidiň deň derejesinde durarsyňyz we sogabyndan edinersiňiz diýipdir. Indi ýene-de bir hadys eziz jemaat. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellemiň bir hadysynda şeytan aleyhillanadan habar beripdir. Eý ummatym diýipdir, ägä boluň. Şeýtan leşgerlerini ugradýarmyş halkyň içine. Baryň azdyryň, tozduryň, Allanyň närza bolan zadyny etdiriň adamlara diýip. Ondan gidenlerinden soň, belli bir wagtdan soň yzyna gaýdyp gelende, uly şeýtan ugradan leşgerlerinden soraýar diýýär. Bir-birden, näme etdiň? Aýdar diýýär birinjisi. Men bir är-heleýiň arasyna girdim, biderek zat üçin sögüşdirdim, gyrlyşdyrdym, waswasa berdim, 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 eýdip-beýdip talak berdirdim diýipdir. Aý, sen-ä işem etmänsiň diýipdir şeýtan. Eýderler, beýderler, bir delilini taparlar, bir mollaň ýanyna bararlar, bir alymyň ýanyna bararlar, nikalaşarlar, ýaraşarlar-da diýipdir. Pes iş edipsiň diýipdir. Ikilenjisine sen näme etdiň? Ondan aýdypdyr, men heleýleriniň arasyna heleýleriniň waswasa geplerini ýüregine wysulty berip, waswasa berip, iki sany dogany gyrlyşdyrdym diýipdir. Heleýleriniň edýän gybatlaryny delil tutundym, eýtdim, beýtdim, ýüreklerine waswasa berdim-de, şu iki sany dogany gyrlyşdyryp, bir-birinden kyýamatlyk duşman etdim diýipdir. Aý, senem idili iş etmänsiň diýipdir. Senem gowy iş etmänsiň diýipdir. Erbet iş dälmi biz üçin şu? Şeýtan aýtdy, senem gowy iş etmänsiň diýipdir. Bir musulman salyh adam geler ýanyna Allah rızasy üçin eýder beýder. Sen sögüşdirmäne ynandyrşyň ýaly olam ýaraşdyrmana ynandyrar, ýaraşdyrar, günäler geçiler dä diýipdir. Idili üýtgeşik bir berekella bere ýaly iş etmänsiň diýipdir. Üçülenjisi begenjegini bilip, gabarylyp aýdýar diýýär. Eý, uly şeýtan diýip. Meň eden işimi diňle diýýär. Bir ýaş oglan we ýaş juwan ikisiniň-de başy boş, hiç howlugmadym diýipdir. Bir gün dostlarça gürleşdirdim, waswasa berip, bir gün gözüne aşyk etdim, bir gün gulagyna aşyk etdim, bir gün o taýyna bu taýyna tüm bu ýerlerine aşyk etdim. Eýtdim, beýtdim, Bir hepde garaşdym, bir aý garaşdym, netijede iki sany erkek bilen aýaly zyna etdirdim diýipdir. Berekella saňa diýip diýýär. O näme üçin? Beýlekine soraýar, näme üçin oňky berekella, biziňki berekella däl? Onda aýtdy diýýär. Talak beren adam eýder-beýder talagyny düzedip biler. Toba etseler günäsi geçiler diýipdir. Iki dogan uruşsa, toba etse günäsi geçilerdi. Emma zyna eden Allah Taala şol wada şeýle bir şo zyna diýilýän zady Kuran Kerimde etmäň diýmändir, golaýlaşmaň diýipdir. Şu golaýlaşmaň diýen zadyny hem etdi diýip, şu zyna eden wagtyny Allah Taala iki dünýe lagnat eder şony diýipdir. Iki dünýe lagnata eýedir şo diýipdir. Berekella sen oňarypsyň diýipdir. Şonuň üçin eziz jemagat gaty gorkmaly zadymyz. Nauzu billah başymyza gelmesin. Gellenmi Allanyň rahmet gapysy giňdir. Çägi ýokdur toba edip. Ýöne toba edip ýene zyna baryp, toba edip ýene zyna baryp. Nauzu billah bir gün kalby möhürlenenlerden bolaýmaň. Aý Allah rahmet edýäle, Allanyň rahmet gapysy giňle, toba etseň günäň geçýäle diýip ýapyşyp ýene toba edip, ýapyşyp ýene toba etmäň. Tawbeten nasuha, sykgatly, hakyky bir tobany ediň. Şonda Rabbym günäňi geçýändir. Ikiýüzli bolmaly, mert bolaýly. Rasulallanyň ýanyna Indi bu hadysy iň soňundan aýdaýyn diýeceğim. Bu hadys bir dua, zynaň garşysynda bir dileg bilen bagly, onuň soňunda jemläýliň. Ondan öň size bir Hususan indi ýaňky aýdan şu şu mala çenli, şu dakyka, şu minuda çenli aýdan zatlar erkege-de, aýala-da degişli zat. Indi günümizde bir erbet zat bar eziz jemagat. Hiç gaty görmeli däl, şuňa berk durmaly, bellemeli. We hususan şu aýtjak zadym-da äriniň özüne ikilik edip, zyna edip ýören äri bar bolan aýal doganlarymyza degişli, hususan şolar üçin aýdýan. Aýal doganlarym Günümizde şeýle bir aýallar döredi, nauzubilla, ar namys diýilýän zady ýok. Başynda gyňajy bar, egninde tüweleme bir şeýle ýeňil köýnegi bar, emma äri narkoman bolsa, äri içýän bolsa, äri gidip zyna edýän bolsa, şuňa sabyr kanagat etmän Allah saklasyn ärine ikilik edýär. Nauzubilla. Hudaý saklasyn. Erbet zatdyr. Ärim meň bilen gowy oturyşanag-ow, meň göwnüm tapanag-ow, meň bilen arasy gowy däl-ow, gidip maňa ikilik edýär-ow, menem etjek diýme. Eý dogan, sen ar-namyssyň. Sen ol äriň edeni bilen deň bolup etseň, sen beter bela uçrarsyň. Sen äriň, ärim gidip zyna edýär, arak içýär diýip, oň edenini etjek bolma-da, sen şu äriň edýäniniň garşysyna, Eý Allahym, meň ärimi zynadan alyp gal, eý Allahym, meniň ärimi arakdan alyp gal, eý Allahym, meniň ärimi azartly oýundan alyp gal diýip dua et. Biziň ýaragymyz dua dälmi? Erkek on gezek dileg edende, aýal adam samimi kalp bilen bir dileg edende duasy kabul bolýar. Çünki siz naçar, eziz doganlar. Inşallah, elhamdülillah, mesjidimize gelýän aýal doganlarymyz şeýledir diýdigimde, bardyr aralarymyzda goňşy-golam, dost-ýar, biziň hemmämiz şolara terbiýe etdirmeli. Özüň salyh ýola geldim diýip arkaýyn bolmaly däl. Eziz jemaat, Asiýe diýilýän bir aýal maşgala bolupdyr. Bu aýal maşgala Firawun diýlen kafyr, Alla ýok diýmeklik bilen çäklenenok, Men Alla diýýär, men pygamber diýýär, men Alla diýýär, men maňa sežde ediň diýip özüni Allalyk iddiasyny edýär. Şu adamyň aýaly Asiýe şeýle bir Allanyň birligine ynanyp Allaha dogry durýan eken, äri Firawun, kafyr. Diňe bir kafyr-da däl, özüne Hudaý diýýär. Şoňa sabyr-kanagat edipdir, eziz jemagat. Hatda Asiýäni ýylanlaryň içýanynyň içine atypdyr, şonda-da sabyr edipdir. Ol Firawun Asiýäni gyzgyn, gyzgyn bir sandyga atypdyr, endam janyny ýakypdyr, ne gözel owadan zenanany. Oňa-da sabyr edipdir. Agaja çüýläpdir. Oňa-da sabyr edip, Allanyň birliginden hiç inkär etmändir. Rabbym şu kynçylyklara sabyr eden üçin kyýamat mahşer gününde Asiýe enemizi Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň nika zenanasy edip berjekdir diýýär. Bak sabyr etdi kafyra, sabyr etdi kafyryň zulumyna, mazlum bolsa-da sabyr etdi iň soňunda serwer kainat barlygymyzyň sebäpkäri Serdar alem Muhammed aleyhisselamyň Kyýamat mahşerinde ebedi jennetde pygamberimiziň aýaly bolmaklyk bagtyna duçar bolupdyr. Oňa bir ylham beripdir seni Muhammed aleyhisselamyň entek pygamberimiz dünýä gelmänkä. Şonuň üçin aýal doganlarymyz sabyr edeýliň, sabyr etsek Allah Tagala boş goýýan däldir. Eziz jemagat ahyrky gürrüň we şu gürrüňde bir doga bar, şonam ýat tutuň kyn däl aňsat. Pygamberimiziň ýanyna bir ýaş juwan gelipdir, edermen oglan. Gelip, Ýa Rasulallah, men zyna diýilýän zady şeýle bir gowy görýän diýipdir. Haramdygyny-da bilýän diýipdir. Ýöne saklanyp bilemok. Saklanyp bilemok, çünki gowy görýän şu zynany diýipdir. Maňa bir zat öwredäýmeseň men mahjup halym gowy däl diýipdir. Men seň ýanyňda haram diýýän, wagyzyňy diňleýän otak barýan, gyz görsem saklanyp bilemok, alýan-da zyna edýän diýipdir. Özi görmegeý oglan eken. Bir zat etmeseň-ä bolanok diýse, pygamberimiz şeýle dua edipdir. Kalben. Allahümme tahhir kalbeh. Eý Allahym, şunuň kalbyny arassala, tämizle diýipdir. Wagfir zenbeh. Eý Allahym, şunuň günälerinden hem arassala, günälerini afw et diýipdir. Hassin ferje. Eý Allahym, şunuň ferjini, aýyp ýerini-de arassala diýipdir. Indi pygamberimiz aýyp ýerini arassala diýip Allaha dua etdi. Duasy kabul bolmaly däl pygamberiň. Ferji, aýyp ýeri arassalansa zynadan arassalanmaly. Resulullah şu duany edenden soň diýipdir, zyna diýilýän zady men diýipdir. Aç adam nahardan teşne, suwdan nahardan teşne aç adam bir boky görende adam boldy, açlygy üstüne, oň üstüne ýene-de ol boky görende ýüregi bulanşy ýaly men zyna diýilýän zat nebsime gelende şeýle bir ýigrenýän diýipdir. Bu bir aç adam halal lukma iýende lezzet alşy ýaly zynadan saklananymdan men lezzet alýan diýipdir. We özi garraşan wagtynda Resulallah hut özüme şu duany öwretdi we maňa şu duany edip berdi. Siz-de şu duany ediň, düýşüme Resulallah girip, meniň ümmetym şu duany etse, zynadan saklanar diýipdir. Kalbymyz bilen şuny dua edeliň diýjemez. Allahumma tahhir kalbe wagfir zenbe hassin farje. Türkmençesini etseňem bolýar. Eý Allahym, Meniň kalbymy arassala hapa kir pikirlerden. Eý Allahym meniň eden günälerimi afw eýle, meni günälerdenem arassala. Eý Allahym meniň aýyp ýerimi-de arassala. Geçen jumada-da näme Allahümme inni a'uzu bike min şerri nefsi. Nefsimiň şerrinden saňa sygynýan eý Allahym diýmeli diýdik. Gaýrat edeýliň. Gaýrat edeýliň, dindar bolaýlyň. Bizi Allanyň öňünde şermende etjek haram zatlardan saklanaýlyň. Çün Allahu Teala beýikdir, rahmetiniň çägi ýokdur. Toba edip Allanyň gatyna geliň, ol Allah Celle Celaluhu hergiz biziň günälerimizi geçer we bizden razy bolar. Ve ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in tayyibin tahirin. Allahümme erham cemi'a ümmeti Muhammedin. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك ويسر علينا خزائن فضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي اللهم طهر قلبه واغفر ذنبه حسن فرجه اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمة الله أكبر جملة أمة محمد.